В Ашхабаде состоялась церемония открытия универсиады среди студентов вузов. Она приурочена к 30-летию постоянного нейтралитета. Церемония открытия была красочной. Самые зажигательные танцы народов мира продемонстрировали туркменские студенты. Они будут соревноваться в около 20 видах спорта, среди которых легкая атлетика, плавание, шахматы, теннис, баскетбол, гандбол, вольная борьба, футзал, самбо, греко-римская борьба, дзюдо, стрельба по мишеням, национальная борьба, футбол, баскетбол 3 на 3, бадминтон, велоспорт и другие. Kahraman arkadan, kendi hormat prezident arkada kahraman terdarının tahir tağaları neticesinde yurdumuzda kurulup olmağa verilen sport eskalardan yerlik peydalanan yarışlar vilayetleri ve devlet derecesinde geçilen sport yarışlarında üstünlükle çıkış edip bayraklı orunlarına nasip oluyor. Ve bizim Türkmen Türkmenlerimiz şu şeyle mümkünçülüklerden peydalanıp olimpiya oyunlarında hem de dünya şampiyonatlarında ve halkara derecesindeki yarışlarda üstünlükle çıkış edip bayraklı orunlarına nasip oluyor. Ve bizim yaşlı tohumda alasmana parlatma başarıları bu orada bizim evidiyamız karası kemişelik bakı bir taraf Türkmenistan yurdumuzda Türkmen sportuna ayrıca unutub berýändiginiň aydın suğutnamasy bolup durýar. Стартовой площадкой соревнований стал Туркменский государственный институт физкультуры и спорта. Здесь были заявлены 3 дисциплины – волейбол, баскетбол и футзал. Ежегодно проводимые на общенациональном уровне спортивные мероприятия в Туркменистане набирают размах, что является результатом комплексных инфраструктурных и социальных преобразований по развитию спорта высших достижений и физкультурно-массового движения, пропаганды здорового образа жизни. Bugün kunna bizim bilmeliyan ocağımız olan Türkmen Devlet Bedensel ve Spor İnstitutu'nda hem bir taraflık dostluğunluk görülgesini vaat etken atlı spor yarışlarına badalga verilýär. Talip yaşlarımızın bir näçe görkezme çıkışlary şol sanna institutumuzun taqdim nefiller aydın toporunyň bir näçe görkezme çıkışlary hem ýaýwanlandyrly. Biz yaşlara şeýle ajaýyp zamanada okumany, öwrenmäni, sport ile meşgullanmany göredip berýän mümkinçilikler üçin Kahraman arkadamda, Kahraman terdarmyda köp sağ bolsunlar aýtýar. Kahraman arkadagy Kahraman terdarmydan janylar sağ ömürler uzak tutýan tutum işleri rowan emendillerde rowaşyklara eslemegini arzu etýär. Şeýle-de hemişelik bir taraplygymyň şanyny 30 ýyllyk bayram bilen Kahraman arkadagy Kahraman terdarmydy. Şeýle-de bütün türkmen halkymyzy tüýük ýüregimizden gutlaýar.